Salam, hormatly vatandaşlar. Ine bugün 10-njy dekabr Türkmenistanyň taryhyny bellenilýän sene diýip kabul edilýär. Ol näme? Ol 1995-nji ýylyň 10-njy dekabryny Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyny öz bitaraplygyny elan etdi. Ine onun märim ine laýyk 25 ýyl geçdi. 25 ýylda şu geçen tarihi döwürde Türkmenistanyň bitaraplygy Türkmen halkyna näme berdi diýen soraw bardy. Şo barada biraz söhbet etmekçi siz bilen. Yani esasy söhbeti erti netip bolsa erti diýen şunun işmar gece yarının geçti. Biz de demek saat 19'da Avrupa vakti bilen günü efir geçirmekçi. Yani şu tema boyunca bir taraflık boyunca kimde näme soraw var bolsa, kimin näme aýtjak, goýjak zady var bolsa, yani şu taýda günü gatnaşyp bilersen, ol gün efir bolar. Şu taýda näme sorawyňyz var bolsa, beriň şu mesele boyunca. Yani şu ullukça giriş hükmünü men size gıysaca öz bilýän zatlymy aýdyp beren watandaşlar şu mesele boýunça. Şol 95-nji ýylda dekabr aýyna 10-syna şu karar kabul edildi de Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň ýazan arzusyny kanagatlandyrdy. Türkmenistan şu taýda özüne borç kabul etdi. Borçnama men ine hiç bir döwletler bilen harby gatnaşygym boljak gal, beýleki döwletleriň içerki işlerine goşuljak gal. Öz döwletimde daşary ýurdun meselen goşullaryny saklajak gal, ýaragly işlere goşuljak gal. Yani şolar ýaly borçnamalary boýnuna aldy. Emma şol borçnamalary almady tapawudy ýok. Geçen 25 ýyl taryhy wakalar görkezip otyr. Ol bir taraplyk diýil, ýani Türkmenistan üçin döwlet hökmüne ýa Türkmenistanyň ýylaty üçin hiç bir terden goro ýa-da bir bähwit beren ýeri ýok. Ene goro sözüni iki tapgyra bölsek, bir tarapyna goro meselen döwlet serhetleri var Türkmenistan. Şo bir taraplyk Türkmenistanyň serhedini goraýan, şuň konuýlan soraga men ýok diýip jogap berýän. Näme üçin? Eger şol bir taraplyk Türkmenistanyň serhedini goraýan bolsa, o näme üçin biziň serhetçilerimiz ine 10-dan 15-den 25-den 30-dan 50-dan öldürilýär o taýda serhetde. Eger Türkmenistanyň bir taraplygyna beýleki döwletler hormat goýýan bolsa, sylaýan bolsa, ýa şo bir taraplyk ikrar edýän bolsa, şu zatlar bolarmy Türkmenistanyň serhedinde? Ýok. Türkmenistanyň serhedine bir taraplygyna hormat goýulýan bolsa, Türkmenistan beýleki döwletler bilen şuň kedişi ýaly ýara alys-çalyş edermidi? Ýok. Sowet zamanynyň galan ähli tehnikany, samolyotlary, ýa-ni artilleriýa, zenitni, ýa-ni awtomatmy, pulemyotmy ählisini Niýazow ana Owganystana satdy. Ýene de beýleki döwletlere satyldy. Ok därsi. O näme ol bir taraplyk boldugymy? Sen özüňde Sowet Soýuzundan galan ýaraglary äkidip başga döwlete satyp şo ýaraglar bilen başga döwletler adam öldürýär. Ene biziň bir tarap bolşumyz şol. Ýene de şol bir taraplyk statusy halkymyza diňe görkezeni görgü bilen güzap bolýar. Näme üçin? Daşary döwletler gelip sende şol insan hukuklaryň barada ine biz ýurdun içine girjek, türmeleri barlajak. O halkyň ol ýagdy hal ýagdaýyny seretjek, näme diýse birini içine salmady. Näme üçin? Bizine bir tarap, biziň döwletimize goşulmaň, biz bilen işiňiz bolmaň. Ol bir taraplygy özleriniň edýän ogurlyklarynyň üstüne ýapmak üçin hemem şol özüni goraýa kalkan hökmüni kabul edilen karar şol bir taraplyk statusy.
Başga hiç zat däl watandaşlar. Özüňiz pikir edip görüň, şu geçen 25 ýylyň içinde şu bir taraplykdan bir peýda bolan bir adam ýa bir maşgala barmy? Aýdyp beriň, şu bir taraplygyň bize şu tarapy peýdaly boldy ýa ine men öz şahsy durmuşymda bir taraplykdan ine şular ýaly hözür gördüm ýa peýda gördüm ýa ine maşgalama ýa ine tanyş bilişime doganlaryna şunu bir zat berdi şu bir taraplyk diýip aýdyň. Onu bizim düşünüp garaýdy. Yani töwregimizdäki döwletler var, hani Özbegistan, Gazakystan, Azerbaýjan, öňkü Sowet respublikalar. Şolaň aýtynda şol bir taraplyk ýok da hiç türlü şolaň. Yani şolaň durmuşy Türkmeninkiden gowy bolmasy elbetde. Demek olar şo bir taraplyk almazdan hem öz halkyny, öz milletini, öz döwletini saklap bilýän ekenler. Bize näme gerekdi şol bir taraplyk? Ne? Şu lokan sonra bolup durdu. Ol soraga jogap bermeli birinji adam hana ol özün bir döwür täzeledi da, ýanky Sapar Murat Niyaz. O inisiator şol ýerine ýetirenler başa biri. O şonu ornaşdyranam, karary kabul etdirenem Birleşen Milletler Guramasyna ene Barış Şeýhmurad. Awtory şol bu bir taraplyk. Ine ol adamam ýokda ondan soraga delli. Näçe edildi şol işler. Emma şol döwür Birleşen Milletler Guramasyna oturup islenlik diplomat bilen şu bir taraplyk barada gepleşikler alyp baran, şonuň bir taraplygyň Türkmenistana berilmegini haýyş eden adam hana häzirim diýri özüm Türkmenistana ady familiýasy mezun häzirim aýdyp beren o zananyň familiýasy Ataýewa Aksultan Töräýevni diýen. Men Türkmenistana deputat döwrüm, ol Türkmenistanyň saglyk saklaýyş ministridi. Soň SSR ýykylandan soň ol ministerlik wezipesini taşlap Niýazow onu ýa şol Amerika New York'a uğratdy. Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistanyň ilçisi wezipesini. Şondan bäri ol şo taýda 94-nji ýyldan bäri. Hem paralel hem şo taýda Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistanyň wekili bolup otyr, hem de Kuba Respublikasynyň ilçisi wezipesini paralel ýerine ýetiren şolay. Innem 2019-njy ýylda bir Gurban Ulugyny Türkmenistanyň gahrymany diýen atdyk. Näme bitiren işi var? Näme edipdir Türkmenistanyň gahrymany bolar ýa? Bar eden işi şol 95-nji ýylda Niýazowyň açyrçowyň oýlap tapan ýemesini şu hokkosyny Birleşen Milletler Guramasyna Barış Şeýhmurad bilen belelikde geçirmäge kömek eden ýa üçin etdiler şolar. Demek şo bolan wakalar barada Aksultan Töräýewni halkymyzyň öňünde birinji jogapkar adam. Açyrçowum diýir. Olam günden kar. Olam jogapkar. Ýöne biziň watanymyzyň içinde ýaşap beren adamlar ilkinji nowbatda jogap soramal. Ine olam şol ne? Aksultan Töräýew. Näçin beýle boldy? Näçin halkymyz ağlap ýörler ýa dünýä jemgyýetçiligiň gözüne çöp atýarlar şu bir taraplyk statusy bilen. Näme berdi? Ine erti diýenden şundan asy ine ellerine baýda galyp parat gurnap ul tapyrdy bilen ine tan soýuna joklar aýdym aýtjaklar ine Gurban Ula Taňry ýalkasyny niýjekler garasyna görünmedi adam. Näme üçin? Näme hatyrasyna 10-njy dekabr bellängizdim, gowuski diňde 10-njy ýanwarda hana Göktepe galatynyň synan gününi belläň. Matan günü. Ha? Öten geçerler ýatlan, şolara sadaka berin. Biz bir millet bolýan bolsak, taryhymy bilýän bolsak, näme berdi bize 25 ýylda şu bir taraplyk status? Hiç de. Şonuň üçin erti diýen öýlen
19:00 Ýewropa wagty bilen saparagy kemine iş bolup çykmakçy göne efire. Şu mesele barada sizin pikirinizi bilmekçi watandaşlar. Gelecekde şol statusu biz Türkmenistany saklap galmalymy ýa şondan ýüz dönermelimi? Öz pikiriňizi aýdyň, bizem onuň şoňa görä hereket etmeli bolar. Şonu aýdaýyn diýdim. Ol parat diýilýänne erti geçiriljek ol şowhully ýermesi men üçin hana Boris Şeýhmuratov, oň enesi Konstantin Şeýhmuratov o ikisem ýok edil oň türmelerini şolaň sümküniň üstünde tans oýnamak bolýar. Eger şo garaşdyrlyk emma bir taraplyk bayram edilýän bolsa, bir taraplygy proýekt edip bizen şonu ýok emede kabul etdiren adamyň adyny tutun da. Gurban ola dahilli ýeri ýok. Garaşdyrlyk jarnamasyň niýaz we dahilli ýeri bolmaýşy ýaly bir taraplyk statusynyň gurban ola hiç ýyl dahilli ýeri. Şonu aýdaýyn, ertir öýläne taýýar bolun watandaşlar şu mesele boýunça siziň pikirinizi bilmekçi, dinlemekçi, eşitmekçi, şo netijesinde de soňra biz hereket etmekçi. Gelecekde gerekmiş ol bize status ýa gerek dälmi? Bu arana şowullukça giýjäňiz rahat sag oturuň watandaşlar, saglyklly görşelim.